Myhmanlar, adamlar. Muna şu gün Türkmenistan Daýhan Birleşiginde iň bir sylanýan hem-de hormata mynasyp ýaşulymyz Ýegennurdy agaň öýünde ullakan ogluny öýerip, ullakan toý berip otyr. Ýegennurdy aga toýlaryň gutly bolsun, geljek gelniň aýagy düşsün. Hawa. Agzybirligini bersin, şol ýaly ogul öýerip uludan toý tutmak hemmämize-de nesip etsin. Indi ynha ullakan göreş goýup, ullakan baýraklar goýlupdy. Şul adamlar çagalara seresap bolup orta ýüwürmän agzybirlik bilen göreşde goýulyň. Ine şu gün göreşiňem uly baýragy pälwanlaryň dykgatyna öküz baýragy bar, dört sany jalysy bar. Uludan ýykylyp baranyňam bir jalysy bar, soň jallydan üç sany krugy bolýar, ýene-de pul baýraklar bar. Olaryň göreş gidip arasynda tylallaşdyrýar. Hoja baýragyny bereýin. Hoja bolsaň gel hoja baýragyňy al. Kim hoja bol? Dört çarýarlar. Indi şu toýda Pälwanlary sylap, aýatda barlary bar. Ýoklaram bar, şony hormatlap baýrak goýupdyr Ýegendur aga. Şolaryň häzir atlaryny okajak, ýoklaryna nebereleri geler, barlaram özi gelip alar. Sapargeldi mugallym Begnazar Türkmenistan Daýhan birleşiginden Türkmenistanda bedenterbiýäniň hem-de sportuň ösmeginde özüniň yzyny goýan ýaşuly hem-de birnäçe sport ussatlaryny çykaran ýaşuly. Şuň nebereleri gelsin kim bar bolsa. Ogullar gelsin ogullar. Gelýär. Oňa berem. Gel genç. Hormatly gel. Toý gutlajakmy? Ýegenurda şu uly toý edip otyryn, toýlaryň gutly bolsun aga. Sylaw atyň dädemjan. Allajan etsin jan Allah. Toýlar gutly pälwanlar hemmäňize üstünlik. Sag bol Begenç aga. Allajan pälwan Hindistan birleşiginden Allajan pälwan ogullary bolsa gelsin. Allajan pälwan Hindistan birleşiginden ogullary, nebereleri, inisi. Ana gelin, gel şunda. Bol bol şatlar. Aşyrmät pälwan kommunadan geler yzyna Aşyrmät pälwan, nebereleri. Ýeňişden Atamyrat pälwan. Atamyrat aga, gel halypa. Orak pälwan, Leningradyň. Bäri bäri bäri. Halypa gutlagyň bar bolsa aýda. Ýegenurdy toý gutly bolsun, musulman bolsun. Ýurt parahat, öýler abadan, toý köp bolsun. Derýa bereket berip, patyşa ynsap bersin. Hemmäň öýünde şu ýaly toý bolsun. Sag bol Atamyrat aga halypa. Arlan pälwan eliňi atdyň Arlan pälwan. Yzyndan Kakow pälwan ýeňişdiň. Ilýas pälwan goşa goldan injik gel halypa gel. Nowruz pälwan Türkmenistan daýhan birleşiginden Nowruz pälwan. Şirmät pälwan Şamahydan Şirmät pälwan gel. Saparjan pälwan barmy? Beş pälwan kommunadan. Saparjan pälwan Akýaýladan. Atoglan Gurbanmyrat pälwan. Oglanlar bolsa gel, özi bolsa-da gel, hany. Gurbanmyrat Gurbanmyrat pälwan Atoglan barmy? Atoglan pälwan, Atoglan pälwan ogly barmy ogly? Gelýän ogly gelýär. Gel, gel Allamyrat, gel. Bolduňmy? Şöhrat pälwan tagtadan. Tagtadan goýup aldyňmy? Şöhrat pälwan. Oragyň açykdydan. Orak pälwan o. Orak pälwanyň barmy nebereleri? Ha, bolýar, bolýar. Indi diňläň, dört çaryýarlara her gapdaldan bir dört oglan goýaryň, dört oglan. Kim? Şöhrat hany? Bam. Şöhrat pälwan. Dört çaryýarlaryna baýraga her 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 tarapdan bir dördi kiçi oglany goýaryn. Dört oglan, dört oglan goýaryn. Gel kiçi oglanlar dört tarapdan. Al. Bar bary. Boldy bar bar bar. Boldy berekella. An boldy olar çykyň ortadan. Indi pälwanlaryň dykgatyna diňläň. Pälwanlaryň dykgatyna. Göreşiň düzgünine 3 minut wagt beriljek pälwan kän, göreşiň düzgünine-de şolar ýaly. 3 minutda ýykylşmasaň kele berilýär. Bir kellede ýykylşmasaň ýa bahana tapsaň guşak daňanda ýene desseň ortadan çaryljakdyr, göreşiň düzgünini bozan adam ýykylsa azap ediljekdir. Şoň üçin 3 minut bir ele, bir mundam iki ele. Soň men göreşjekdim, ýene etjekdim diýip dawa edip ýörmäň. Düşnüklimi? Ortada-da şu taýda Göreşiň düzgüni. Rejep Pälwan, Rejep halypa trener, ine sport şatlaryny ýetişdirmekde kän tagallalar eden mugallymlaryň biri. Akaýladan Nazar Pälwan, ine şular ortada Türkmenistanyň Hudaýnazar bolýar. Ine şularyň aýdany diňlenjekdir. Mesele bolmasa ýaşulular bolýar, ýaşulular çözýär, ýaşulular bilen maslahatlaşar. Ol ol ýykdy, bu ýykdy gapdaldan ylgap bermäň orta. Düşnüklimi? Onda ula göreşjek pälwanlar, öküne göreşjek pälwanlar orta gel. Guşak barmy? Guşak barmy guşak? Guşak özlerinde bardyr. Guşak taýýarlamandyrlar. Gel ula göreşjek pälwanlar, orta gel. Guşak taýýarlatmadyňyzmy? Öküne göreşjek pälwanlar. Finala baryp ýykylandan bir janly baýragy bardyr. Guşak, guşak gerek, guşak taýýarlamandyrsa. Nefes, nefes al. Awa özlerinde da bardyr. Ana durdy. Bir guşak bolsa 4 sany guşak taýýarlasana bir bag bolsa ulurak ulurakdan ýyrtýyn. Ana şolar ýaly nemeden mata. Bol bol tizleşin. Bul bäräk geliň. Şo bäräk gel oğlum gel bäräk. Murat geliň bäräk geliň bäräk. Myhmanyňyz bir ýana geçiberiň. Gelin bol. Myhmanyňyz bir ýana, galanlaryňyz bir ýana. Ýoluň bolsun. Myhmanlar geçsin beýle, myhmanlar hem bir görüp alaýyl saýlap alar ýaly. Şu gerdeni deňňelim-ow. Salman geldiňmi? Geliň, geliň. Waleýkim Salman geldiňmi? Gerdeniň deňňelim-ow. Uly diýse, men maňa aýtmaly diýlen ýeri ýok. Seredip gör nähili. San görýär. Başga kuruň barmy? Var ikinci kuru, ikinci kuru var. Calo. Tamam. Aytıp bersene. Kurular aytıp ber. Birinci kuru, ikinci aytıp ber. Birinji kuru ýaňy öküz diýdim, öküzden ýykylyp aralara da finala baranam bir Kim kim görüşýär? Ulan öküze kim görüşýär? Boldy boldy. Etrapdan barmy etrapdan? Deme, Recep Halife her etrapdan iki oglan alaýly. Her etrapdan iki oglan, iki oglan al. Awa, närde açylyp bolmaýar şonda. Deňlik bolýar. Myhmanlar beýle geçen bolsa öz pälwanlarymyzdan saýla. Sögreşýär, tagtadan ikisi, tagtepeden hem bar. Hany aýralylaryň çykaý. Çyk ortadan saýlan Türkmenbaşy etrabyndan iki sany galan bolsa galanyň garaş. Ýaňy aýdyldy ha, alynjagyň alynmajagyň belli ha, şo özüňe-de belli. Ýöne görüşjekmi? Onda bahar tapman olur. Iki adam görüşýär etrapda. Kim görüşýär? Etrapdan iki adam görüşýär, biziň etrapdanam. Aňara garaş diýen, garaşsana öň. Öwezguly garaşsana Öwezguly aga. Garaş sen, hem hem tutup bolanakda. Birin gal onu, birin. Garaşsana. Men sataşýan sana Öwezguly. Ma sataşýan. Geplemedin mi? Aýtma. Myhmanlar bar. İki sany myhman, tagtadan kim görüşýär? Kim görüşýär? Tagtadan kim görüşýär? Näçe boldy? 4, 10 adam boldy. Ol bir nolu goýup gidibereyim mi? Boldy mı onda? Bije taý et. Olsun. Onuň 1 2 4 5 Bije bilen bijeli oglan aglamaz diýýär. Türkmençilikde gürrüň bar, şonuň üçin bije bolsa gowy bolar. Bijeye dereje halypa. Birinji gerek geldi dereje var. Birinji gerek geldi. Birinji gerek. Paylap paylap satmıyorum. Yok la yok. On, on ne diýeyim? Birinji bilen ikinji mi? Birinji bilen ikinji görüşüyor. Üçünji bilen dördünji bilen düzgünleri. 4, 5, 5 bilen 6. O, 7 bilen 8, 9 bilen 10 görüşüyor. İyiliğinden. Bolýar, bolýar. Hiç oynatılmay bolýar. Bizi hemen deňlik bolýar. Bizi diýen deňlik. Häzir mysal üçin myhman, myhman daşyndan gelen iki sany pälwan mı? Görüşüň düzgünini, ha? 4 5 bolsa. Hawa, 4-5 bolsa bolardy, bolmasa görüşüň düzgünlerini bilýäňiz, saklap beren bolarsyňyz, ýykylyp beren bolarsyňyz, bir çykarjak bolarsyňyz. Dogrumy? Şonuň üçin nesibe. Nesibe, ýa bije, men ony aly diýip duramok, bije. Şonuň üçin boldy işini görün. Myhman. Bra. Birinji pälwan, ikinji pälwan bilen görüşýär. Bir bolsa boldy, görse boldy. Şalypalaryň öňünden geçin. 2 kim 2? İki kim iki, bir, iki kim düşen bolsa geç myhman pälwan bilen şeýle. Bak oradan anla. Dur. Şurada bu blokta yer var. Bu näçe 2 mi? 7. Sen ýere boldy. İkinci kim? Geç Farahat. Geç sen bir yana geçiyorum değil mi? Farahat geçsin beylek. O ýaşular tarapa barın. Geç deme senem. Geç. Bäherden ahally pälwan, Azat pälwan ekeni. Farahat çekme diye. Aktepe'den. Gel gel Farahat gelsene. Näme oýnaşýaň? Ýaňky görüşüň düzgünini bilýäňiz. Goşar mı şeyle mi? Goşar. Üç minut ýekel. Ya goşar mı daňa mı? Näle? Goşar, goşar bolanda da, goşar bolanda da şoňa getirip daňmaly çekmek bolana. Düşündüňmi ol aýagyň diräp çekip olar ýaly bolana. Hawa. El goýulandan soň şo goşara eliň degsin guşak duýgy bolany bolýar. O soň ikili, ikili galanda ikiliň geçirmeli diýlenem zat bar. Aýla-aýlman duýuň. Daw etseň hem bolana, guşakda da daw etseň, bykyllap etseň o da bolana. Bykyllamagam bolana. Öküz atdyra goýaň ony, ony. Soň täsir berjek ýaly görüşe ogullarka, süsjekmi, nätjekmi, zordan gelip görüşme. Üç munt, üç muntdan soň iki eldir. Zamoga da salmak bolanak, dört barmagam barmagy açyk bolmaly ara. Ana olar boldumy? Duran. Boldumy oğlum, maýyňyzy aldyňyzmy? Boldumy para? Boldumy? Al Allah ýaryňyz bolsun. Ýola bolsun. Allah. Berekella. Azat myhmany pälwan pälwan boldy. Her ýaňky ortadan çyk gidene. 50 manat baýragyny berip goýar. Boldy boldy. Berekella inim garaşa aldyň baýragyny berdiňmi? Bayrağı elime attırın. Ine azat ber. Gel dur da şu yerden. Şu bayrağı al kaydayın gelin. Ben sen bayrağı kaçsana. Hani ya o? Hani gel gel. 3 bilen 4 gel 3 bilen 4 4 bilen 5 bilen 6 geç şeýle. Aklat gel ha ver. 3 bilen 4 geç şu yana. Ne kadar aklat gel ver. Gel gel. Hani video çıkar hem bırak Gel gel gel. Hani ortadaki lisli adamlar ayrılma ortadakiler. Tutçongam her ayda her yere geç görüş. Sana söyleyeyim birini alına gel. Gel aklat. Gel ha da gel. Ben aydın yerine gel çak ya. Gelsene çak. Çok al da. Ver da. Kervan beyaz kuran nur var. Kervan bilen nur var. Hani kuşak yok mu? Bar yanına bar yanına bar yanına. 3 bilen 4. Gel be gel be. Gel. Dur be gel. Nereye geç Nuri? Gel be geç geç geç. Geç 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 geç. Gel, Tam gel. tut şöyle. Korkma, kavurma. Koyurmam ben. Tutuluşýasynda. Maksat pälwan. Akdepeden Akmyrat pälwan. Ýylaldan. Bäherdenden kim pälwan diýip? Keru, Keru pälwan Bäherdenden, Tagtadan Görogludan Nur pälwan. Kim başga tutuşýar? Ana gaç gaçyň ortadan ýaşulular göreş görsün. Hany şuň üçin otyr abi. Gaç Hudaýnazar gyrarak çykyň. Geç şeýle giňeldiň ortany. Tykylyp durma. Aýak degjekmi? Hany bol bol bol. Wagtam bellenjekdir-ow. Akmyrat pälwan, Magsat pälwan. Hany, wagtyňyz gitdi. Wagtyňyz gitdi, wagt belläň oglanlar. Hudaýnazar wagtyny belläp. Hudaýnazar. Wagtyny bellesene. Biriňiz baýrak ber, biriňizem wagtyny belläň-ow, seredip duruň. Kellede başga zatmy ýa? O başga zat oýlap dur. Hawa. Hawa. Göreş, göreş. Berekella. Magsat pälwan. Akdepeden. Nur pälwan. Göreşiň. Wagtyňyz gitdi. Fuat pälwan göreş. Bellegini belle. Bu pälwanlar, bärdäki göreşýän pälwanlar Ýylaldan Ýaşyl eşikdäki Allaş pälwan, gyzyl eşikdäki Görogludan Parahat, Parahat, Parahat pälwan. Tutulşanlar wagtyňyz gitdi. Boldumy? Hany tut tut ýetiş. Näme üçin şaşdyňyz? Aý otursana bu. Senem çagyras otur. Aýsana. Gürrüň aýsana. Plan göreşi diýersiň bolan bol işe bol. Näme sen gaýtalap Ikisem etrabymyzyň belli pälwanlarynyň biri Myrat pälwan, Prawdadan Şamahydan Geldiş pälwan. Gapdaldakylar diňleljek däldir-ow, aýdyldy-ow, türkmençeläp aýdyldy. Haýsy ýykdy? Murat, Murat. Boldy, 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 boldy. Berekella Parahat pälwan. Tagtadan. Tagtadan. Kim ýykdy Allah Allah'tan nime ýykdy? Ýok. O ýykdy. Parahat diýsene, ho, gözläp durma ortany. Her haýsyňyz birine seretsene, ho, bulaşdyrma. Göz gözläp durma ortany. Näme? Kele aldym. Kele aldym. Zahar, bir minut wagtyňyz bar pälwanlar. Gaç, tykylyp durmasana. Gaç göreşsin, tut, tutmajak wagt, tutmajak wagty bar. Ikinji aýlaw jallymy? Ikinji kruňky bir jally baýragy bar, göreşjek pälwanlar orta gel. Bir jally baýragyň bar. Gel, oňa-da saýlanyp alyn diýip. Tut tut arka. Tut tut tut. Gel iki aýryljak pälwanlar. Watan belli watan. Watan belläň. Bir minut wagtyňyz bar. Ortada gidip galýarsyňyz. Bir minut tutmasaňyz. Taýýarlan, ikinji aý göreşjek pälwanlar taýýarlan diýin. Şo tek gelip otur. Göreşiň pälwanlar, wagtyňyz azalyp gelýär. Sekunt wagtyňyz galdy. 30 sekunt wagtyňyz galdy pälwanlar, dikel dikel göreş. Ýok, ýene bir zat bar, wagt diýlen seň bir pälwany tizlemek üçin, tijemek üçin aýdylýan zat. O sagadyňyza gözläp gykylyk edip durmaň. Ha, gursak gursaga degirmem göreşdirýäs ony. Ýykmaly-a biri. Dawaý hany. Iň soňunda gursaga diremeli diýlen ýeri bar. O wagtyňyzy aýdyp boldy diýip durmaň. Ýaşulylar şoňa wagty boldy. Ýene-de birje düzgün bar, Nury, hany dikelip gursak gursaga direň. Eliňiz tut dört barmaga diýen. Ýatan pälwan, gaçan pälwan ýykylyp diýip habar edýär. Sebäbi wagt berildi, aýdyldy. Gaçan pälwan birini ýalan pälwan ýykylyp diýip habar edip ortadan çykaryp goýberýär. Deň tut. Biliň ýazsaň bolýan däldir, dikelip göreşmelidir. Biliň ýazdyň ýykyldyň hasap edýän. Gaçan ýykyldy diýip goý. Gaçan şo bilini ýazan. Başga hil düzgün ýok. Ýykyş şonda-da ýykylyşmasa bir minutda ikisinem aýyrýan. Sada Nury hem neme anladın? Hani bol sen tutun. Neme Nuri dikkat azrak Nuri. Bola Nuri. Ana boldumy guşakdan eliň goýberme tutandan boldumy? Boldumy? Al Allah ýaryň bolsun bas. Bas. Berekella Nur pälwan boldy. Elleşiň pälwanlar elleşip gidiň. Hormat ediň o birek birege. Alty boldy agla, şeýlemi? Bir täge galýar-da, bir jatynda. Ýa kükürt bolanda-da boljak-a, ýaman aňsat bolup gidýär şu häzir. No, kellesini aýyrda, nola goý şony. Hany, häji eken o soň üçe galanda bolýar o. Dogry, dogry. Hany bol. Saklamaýyn. Şunu sabır şükür etmedik da. Her kurumda şey dursun bolar ha. İki on milyon ol, on milyon on edip görüştük koyvermezdik da. Recep Alipov, Her kurumda şey çekip bolmuyor. Myhmanlary bir gapdala aýryp görüşdirýär, deňi bilen geldiň, deňi bilen ortada göreşip beren pälwanlar bilen. Etmese boldy ýa, ol sen emin bolansoň etmejek boldy. Olam ýaňky ýaly, bir bilen iki, üç bilen dört, bäş bilen alty. Hany? Iki bolsaň geç beýle, bir çykynça. Geç, geç, ol ýaşularyň ýanyna barsaň, daş bolup dur, şu ýada geç, haýyşt edip durlar. O indi biziň gözümiz kesmän ugrady. Geç. Şol aňyrman. Ana, bir dagy ýanyna goýberdim, ha. Keýp edip görsün. Nähili görüşi. Geç. Ýazmyrat pälwan sary köýnekdäki. Täze durmuşdan. Ala köýnek Myrat. Goşa ýurdan. 20 at bilen ýaglyk beriň ýykanlara, ýaşulular. Dugtu Ýazmyrat işan. Geliň gelaý wagt saklamaň oba göreşjek kän. Her ýerden bir basyk gelip görmäň ow çatrak geliň. Çapyljak ýalak bolsun ow gel. Awşarak berseň bolar ha. Wagt gidip barýar. Bol bol tires. Indiki wiza tutan bir munda. Hala men özüm tutdurayım. Tuttur, tuttur, saklama. Ýa bulara tanışdyrdym ya Murat Pälwan bilen Murat Pälwany. Şamahydan Osmurat Pälwan. Akdepeden Kuwat Pälwan eken, Durun Köýnekdäki. Jany üçin göreşýär şular. O, bu da Azim Pälwan. Azim Pälwan. Bekki. Ýylanly, o ýylandan Azim Pälwan. Ak Aýladan Döwlet Pälwan, öz pälwanymyz. Türkmenbaşy. Hany ýazdy. Uşakdan daw etmek bolmaýar goşunda. Eliň goýsaň, eliň goýanyň şoňa diýerde daň boldy. Pälwanlar üç minut wagtyňyz bar. Döwlet. Ýana geçip Üçünji kruga kim bir saat oňa da taýýar boluň oglanlar, pälwanlar. Gowy göreşiň, arassa göreşiň oglum. Tanyşdyrdym Döwlet pälwan bilen Azim pälwany tanyşdyrdym. Sar könek. Sar könek Azim pälwan. Türkmenistanyň çempiony birnäçe gezek. Gowy göreşen, arassa göreşen pälwan şolar. Gowy berekella. Berekella. Recep pälwanyň boljakmy dagy? Ýaşulyň ýanyna geç diýsem bäri gaýtdyňyz-aý. Eý, Nazar geçirsene şo ýaşulyň ýanyna. Bar. Aňyrda näme bar? Ýal Murat, Murat, boluň. Hany Kuwat pälwan, ýatdyňyz-a how, Goçmyrat. Üç minut wagtyňyz bar, aýryp goýberýän. Bir minut wagtyňyz galdy, Ýalmyrat. Olaryňky näme, aňyrkylaryňky? Neme, Hudaýnazar? Näçe minut boldy olar, ýatyr agalar. Ukly häzir ýene bir minutdan. Wagty bar, ýaşuly, wagty bar. Wagtyny beriň, wagtyny. Garry palwanlar. Bolýar, häzir goýbereýin. Bir milýon. Murat. Ýaşulular Ata Pälwan diýip pälwanymyz boldy, halypa pälwan şoň hormatyna dosty Toýgeldi 1 million pul goýýar. Islän pälwanyňam göreşdir diýip şoňa baýragy bardyr. Pälwanlar göreşdirip bilýär. Men şony Hudaý nazara bereýin häzir. Ber diýen wagtynda neme eder. Nazar. Bolýa toýuňa gaýtsyn aga. Kele goýber bular. Aý tijen gel. Bak. Ýal Murat Rakhmat. Murat, bärsin. Öwezguly, gel 1 million pul goýýan saňa. Goýmadyň hadi. Azat pälwan kruda bolsaňam gel haýyşt et durlar. Myhman pälwan, Azat. Azat pälwan barmy ýaňky? Gel-ä gel. Ýaşulular haýyşt et dur. Myhman pälwan görüşdirseň gowy bolýar-da ha. Gelin. Berekella. Goýun akdaşa ha görüşjek şo myhman bilen görüşjek diýip dyzap ýatyr. Bir milyon baglandy ha. Gel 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 ogly. Haýsy ýykyldy? Ýazmyrat pälwan boldy serediň. Ýazmyrat pälwan boldy berekella. Serediň o. Gel ogly näme gaçýaň indi? Görüşjek diýip dyzap doňa. Gel şutak, bäri gel. Gel. Bäş ýaşulylaryň ýanyna gel. Gel, gel Azat indi bäri gel şu ýaşulylaryň şutarak gel. Meň ýanyma gel hany. Kelemi. Ay belläň o. Baýrak bolmasa serediň. Ortada üç sany emin ýok ýa daň orada bolýan bu. Aýtdym ha, Ata pälwanyň hormatyna kaka dosty goýupdy. Pälwanyň ady tutulupdy, Orazguly pälwan bilen Azat pälwan diýip aýdyldy, galany çykan ortadan. Adyňyz çykan ahyryn otur, garaş. Gel daha Orazguly gel. Gel, orta gel orta. At tutup bu bir ýerde ho gel diýlen sen gel ahyryn başga başaň uzak gel diýen zat bäri. At tutulanyň gel. Pälwanlyk geldi ona gaçmak bolýamy? Üçünji, üçünjä taýýar boluň, pälwanlar, gel bir janly baýramyz bar. Orta gel, otur şoňa. Ýykyldy. Goçmyrat ýykdy, Goçmyrat pälwan boldy, Goçmyrat pälwan boldy. Ýa çar diýen zat ýok, Aýhan aga gapdaldan çar ýok. Goçmyrat ýykdyň bar. Boldy anyk. Üçünji gel üçünjiki. Iki pälwan bardy. Hawa Özgüli. Hür. Iň soňky elleriňi, soňky elleriňi. Boldy ne men ne men ne men ne. Ene gawy da pälwanym. Azat palwan. Azat pälwan. Al toýuňa. Üçünji gel, üçünji, üçünji krugyňkyna gel. Pälwanlar üçünji krugyňky gel-ä. Gel. Allanur pälwan, Akdepeden sen. Gel indi. Başga ýokmy bizden etrabymyzda? Gel aga, Allamyradam gelýär. Etrapda her aýsy biri görüşdümi? Seni ýapdyrjak. Boldy, boldy, dört oglan çok gerek däl. Ne görüşdürjekmi? Dört oglan bolsun, dört oglan. Dört oglan al. Ay geldiğin wagty gelin ahyry ol pälwan saýlanjak wagty gelýäňleý. Dört mihman buldum. Dört myhmanmy? Dört oğlan bulmuşsun. Evet dört. Dört bulmuşsun. Dört. Neme alsana Recep Halifa. Gahryman al, gahryman al. Akym al, gahryman al. Allamyrat al. Gerden deň tut sat şunu şunu alyň sat. Sen görüşükde. Ana tizleş tizleş. Gel ha ver çık. Tizleşdirip deň deň bilen goýber, bize diýmesene. Şu mahul bar, deň bilen deň bilen goýber, myhmany birini çatla sen plan bilen görüş diýdi. Bize seretme, bar diýdi goýber. On bolmasa bize ýazjak diýen bir halat doňlar. Ey dayı. Ulan bayrağı Gel deňiz oglanlary. Hökman hemmesini göreşdirmeli. Indiki de göreşer olar. Häzir görýäs hem saýlap bolsun. Bäş tükmi şular. Näçe? Görüşmän dur, görüşmän dur al bayrak adamı da. 2 2 3 4 5 eken şular. 5 eken neme? 5 eken. Aktepe'den, ýaşuly Aktepe'den Allanur. Allanur pälwan, Şamahydan Gymmat pälwan. Öz pälwanymyz. Ay o yana seredin. Seret seret. Sen men kontrol çözýärdim çykan. Hawa. Myrat pälwan ha bu göreşýärler. Ýylaldan. Maksat pälwan Goşawuldan öz pälwanymyz. Berç pälwan kommunadan. Şat pälwan. Akdepe. Bir jaly baýragy bar bularyň. Aýlaw görnüşinde gidýär şu göreşem. Akmyrat pälwan Türkmenbaşydan kommunadan Begiş pälwanyň ogly. Indi giden. Ýylaldan adyň. Şady, Şat pälwan. Bir jaly baýragy bar. Göreşiň düzgünden bilýäňiz, gaýta-gaýta ýatladyp durmaýly. Gowy göreşiň öňüňden. Kakas. Seretsene sen yani, şu neme olamı kal olmaz mı? Hawa. Süt. Gözet bu gözet. Berekella Allanur pälwan. Allanur pälwan aldy. Akdepe'den. Seretdim bulara o. Şat pälwan bilen Berç pälwan. Bulara seredeyim ben. Galalarını özüme seredim o. Olara. Ha. Bolýar soňundan görüşürüz. Akymyň ýanyndaky Ýylaldan Şady pälwan diýer oňa, Şady. Şatlykmy? Aý şatlyk. Şatsy bar-da. Bir şada bar eken. Wagt gitdi, pälwanla göreş. Olara özüňiz serediň, Rejep halypa. Indi şundan bu kuruglar gutardy. Indi Olar näçe bolup galdy? Näçe bolup galdy görseň şolar. Bäş bolup galdy. Ha boldy. Öküze çagyrýar häzir öküziň kurugyny. Hawa. On adam. Ha. Ha. Ikiňizem gymyldanyňyz aý şady. Öň görüşüňiz däl hawy. Bir ýarym geçdi ogly. Bir ýarym wagtyňyz geçdi. Tizlemeli. Ha. Hawa. Berekella saat pälwana şady göräý. Şadyny ýaz. Üçüň kurugydyr bu. Baýragyny ber aý baýragyny ýykdy baýragyny beriň ýykan baýragyny. Pälwanyň ýykan baýragyny ber. Hoppa berekella Allamyrat pälwan. Şadyň ýykan baýragyny bersene o. Allamyrat ýykdy Allamyradam ýykdy. Başga zat edip ýöňaý. Ber Allamyrada ber aňyrda. Berdiňmi? Aý bir şey ýok kimki? He? Ben göremem, ben görüşüyorum. Dur dur dur. Durma dur koy. Kameran koy. Dur dur. Kameran koy. Kameran koy. Sen görüyorsun. Mahmut ýykdy abi. Ýa ýa ýa. Oldu bir çıkarın. Mahcan gaýt gaýt. Andinlerle pälwanlaryň dykgatyna. Ýaňky ula göreşen, öküze göreşen pälwanlaryň bir krugyny aýlyp gel hany. Ula göreşenler, öküze göreşenleriň bir krugy gel. Ýaňky ýykanlar. Ýykanlar gel. Muňa da bijemi? Bijäni taýýarlaň bije bolsa. Taýýarlaň şuny agynly bar gapma. Bäş pälwanmy? Hawa bije bolmaly. An bijem bijem taýýarlap goýuň. Boldumy? Boldum bir mut bir mut. Nol çeken oturmak. Bäşinji boşa goýýarsyň. Ha, bäşinji boşa galýar diýer onda. Bäşinjini çeken boşa galýar, garaşýar. Kimi? Azat 2, Erejep. 2, bir bilen. Ha, boldy, boldy. Hany. E, boldy. Bäş Murat sen. Şoňa beräýdä. Murat bäşe galdyňmy sen? Bäşmi? Bäşmi? Baýraklaryny taýýarlaň baýraklaryny. Näme? Maksat. Maksat gelin şeýle goý. Gelin şeýle goý. Ýa düýn näde bu? Bu başga. Şoňa eliň degenden soň çekme. Ikiň. Boldy boldy. Aý, indi ulay göreşýärler, ýaşulularyň töwereginde bolsa. Hop. Ikinji aýlawyň krugy bu. Hawa, şeýle ikinji. Hawa. Boldy boldy. Mundan soň, mundan soň ýaňky jaýyň ikinjisi bar. Ikinji krugyň Ikinji krugyň ikinjisi göreşýär. Köp göreş köp bolsa, göreşdirýär. Şonuň üçin oňki ýykarlar ikinji krugyň ikinjisi göreşýär. Ikinji krugyň ikinjisi tayar bolar ýaňkylar. Ikinji krugyňkylar. Adyny okaýmy ýa? 51 müň. Adyny Ikinji krugyňkyny. Ýene baýragy al bir sany. Baýragy al. Ýene baýragy al, demir sany. Ana bersen. Burin bayram verdim bitti. Hany, gaçyň gaçyň ýoldan, ýaşulular görsün. Ýene-de tanyşdyrýan ýaşulular. Aňyrky gök köýnekdäki Akdepeden Maksat pälwan. Bärki gök O Ahaldan Bäherdenden Azat pälwan. Ýaňky öküziň nemesi şundan ýykan, şundan ýykan Myrat pälwan bilen göreşýär. Finala. Üç bolup galýar şonda. Kime öňi? Ha, Nury üç bolup galýar eken. Ýene bir göreşýär eken o. Ýok, ýok, ýok. Olduran üç funt wagtyňyz bar pälwanlar. Üç funt wagtyňyz bar. Al wagtyňyz hem bellindi. Üç funt wagtyňyz bar. Kaç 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 kaç. Berekella Azat pälwan. Pälwan boldy Azat pälwan. Elleşip gidiň pälwanlar elleşip. Öküziň krugy. Ýene biri galdy soňundan. Bir krugy bar. Recep. Wagt saklaman ikinjinki. Ikinji agara şöyle. İkinci krugyň ahyry gel daha. Ey bu ne? Geldiğinde gelen ak da şu satır. Ikinji krugyň ahyry ýaz Murat Pälwan, Murat Pälwan, Kuwat Pälwan, Goç Murat Pälwan. Arzu. Yok, Kuwat, Kuwat ýykyldy o. Olar nasıl manhum bolmuşlar? Üç kaldı ha, üç kaldı. Doğru doğru. Buna bir kruvat koyuyor onu. Kawa tizleme. Ýaşlar. Kim görsen onu? Owa, ýaşlar ýa-da. Üçünji aýlawdan taýýar bolup otur, üçünji aýlawyňky. Dört adam Allanur, Şady, özüňiz bilýäňiz-ä. Allamyrat Akyn taýýar bolup şu taýda göre görüp oturyň. Üçüňki, üçüňki. Magsadam bar hawa. Magsadam bar dälmi? He, Magsat bar. Bäş maksat bar ýa. Ýok, ýa. Berin. Lan tizleş, tizleş. Öyle ýaşuly başladı. Gel, gel, gel. Ýa, bäş olmuşdak gelip oturyň, Allah'ın olsa, dedim, gelin. Akym gel, Allamyrat gel, adyň tutma, Maksat gel, otur agzyňa. Kim boşa galdy munda? Maksat bäşlik al. Kim, kim aýlaw göreşçi? Ýene biri galýar. Ýazmyrat pälwan sag könekde, gök, gök köýnekdäki Goçmyrat pälwan şamakdan. Göreşiňiz şu wagtyňyzda. Sizem olary taýýarlap goýuň. Göreşiň, göreşiň oglum. Bir-birden almasak bolmaýar. Wah, oýnaman, Garasy birini galan garasy garasy. Hany ýa ýa patrat bolýar. Iki şady. Iki şady. Üç. Hany. Berekella, Goçmyrat pälwan bol. Goçmyradyň baýragyny beriň. Dur atym aýdyn. Nazar. Bäş. Nazar baýrak. Goçmyrat Şamahyň pälwany. Baýragyny ber, neme Hudaý nazar. Bolduňyzmy? Hany bir bilen iki. Çek, çek aldyňyzmy? Bir. Bir bilen iki geç Bijäňiz, bir bilen iki geç şeýle. Allah'ım geç saklar geç. Bir bilen iki, iki bilen üç. Bir bilen iki geç. İki. Bir bilen iki, üç bilen dört, bäşim, nola galdy. Kim galdy boşa? Boşa kim galdy? Ha. Akym pälwan boşa galdy. Garaşýan. Ay ýaňky. Üçüň aýlaw göreşçi. Geç geç. Şady kime sen hemen? Näsem diýen? Şady bilen Allamyrat pälwan. Bular Ataoglanyň ogly bilen Şady pälwan. Akdepeden. Ay näçe çykaýber? Akym baýragy. Akym neydi? Nätdim? Haýran galýan sen. Gelmeýär, berme. Wah, baýragyny tutup beräýmem. Beýleräk geçsene haý. Hemmämiz şuň daşyny üýşüp dur. Her ýerden her ýerden seretseň bolýar şoňa. Aňyrky gyzyl köýnekdäki göreşip duran oglanlar. Allanur pälwan Akdepeden Uly Maksat pälwan Goşawuldan. Şady bilen Allanur. Haýyşt gapdaldan kime baýrak bermelidigini özümiz bilýäs-a, oňa bereňok, muňa bereňok, gözümiz bar-a, ho, alty adam uç taýda. Gapdaldan gygyryp otyňyz-aý. Berilýär şon jübimizden çykyp duran toý berdim berýär şon. Ýatdan çyksa aýt, ýatdan çykardyň halypa diý. Ýa aýdyň, onda zyýany ýok, berildi okada berdik diýip otyň-da. Ýa biz jübimize gaçdyrjak. Indi kiçiräk oglanlardan bir krug edýän. Awada köýnek bardyr. Ýaşulular tizlemek üçin şu indiki galan bir wagtlar at, atlarda çaýyrçylar diýýär. Şolar ýaly pälwanlardan bir goýbereýli köýnek bilen. Onuň krugy diýseň ýene uzaga çekip gidýär. Şoň üçin ýaşulular göreşip bolandan soň şu krugy şu. Şondan soň ýaş oglanlar göreşmedikleriň hemmesini bir köýnege goýberýär. Hany, bol wagtyňyz gitdi. Alamyrat agam bykyllama, bykyllamasana. Bol. Bykyllaýandan aýyr, Allamyrat. Gaç, gaç, gaç. Allamyrat, eliňi bykyndan aýyr. Rejep halypa elini bykyllap ýör. Bykyndan aýyr diýsene. Allamyrat pälwan boldy. Soňundan ýüzüňe atýan diý. Sokdurma. Sokdurma dawa sen çykarýandyr. Magat magat. Ýa tanyşdyrdym men. Kim guşakdan dawa etse çykarylýar. Sebäbi şu gorkanlygynyň alamaty, sebäbi tutdurma. Tutdurma. Gorkanlygynyň alamaty bolýar şo. Göreşiň düzgüninde. Çykýaň ortadan. Dogurdyryp tutdur. Bas. Oldumy? Gel sen deňle. Al Bas. Allah'a sağlam oldu. Maksat berekallah bana. Aý azajyk ýaş gaýtdy-da. Boldumy indi? Ýa-da görüş boldumy? Geliň görüşje oglanlar, ýaş oglanlar. Görüşmän galanlar gel. Bir köýnek baýragyň bar, 5 manat bilen goýasyň. 10 manat Bir köýnek bilen on manat baýragyň bar, şu taýda göreşdirin hemmäňizi. Ýykaryňky on manat bilen bir köýnek göreşmäň alsyn diýip arman etmäň zäli boldy, gel. Hemmäňiziň sykyra deň. Heý, 20 manat. Ýigrimeden. Gel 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 gel. Hany bu bärsi gitmek şolary bir çetinden bara. Mihman pälwan barmy siňde? Hany Recep Recep tutduk. Mihman pälwanlaryň bar eken oňa da seret. Ana şolar mihman pälwan şolar. Mihman mı? Gel gel mihman gel. Gel gel gel. Gel gel. Mihman pälwan. Mihman mı sen? Şondan gaýdalan bolsa ýetişdi geldi. Çatyp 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 gögerem. Ýedi palwan şu, ýedi. Okuwçylar 1 million baýrak goýýar häzir. Okuwçylar üçin 1 million baýrak baýrak goýýar. Ýaş oglan, ýaş oglan. Okuwçylar kaç okuwçylar aýrylar. Ýa armiýadan gelen gerden deňiz oglanlar şolar. Indi bular nädip goýberdi? Mihman pälwanlar 5 sany aýrylar deňmi? Otam barany özlerine çyk. Bol bol saýla saýla. Özüne özüne gowja görüşün oglanlaryň bäşini saýla şeýle. Berekella. Gel diýdi çagyr olary bize gerekde. Gel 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 gel. Kommunadan Nurgeldiň ogly. Atajan Tekeşiň agtygy şu. Kemal nireden? Täze durmuşdan Kemal ekeni. Şamahydan Bezirgen pälwan. Sen nireden? Ýylaldan. Ýylaldan Arslan pälwan ekeni. Kaç kaç kaç. Kaç lişni. Sana kim var? Ya görüşmäň aldım nire ýalak da etdi. Derrew şatçylyk şukur aýyrmasak bolan. Tanıştır, tanıştır ne var? Olmaz, ayrım çıkalım. Goýur goýur aýtdym men analary aýtdym. Ikisini aýtdym. Nurgül Şahalwan Şamahdan Ýylaldan Şageldi. Elin elini elin goýansoň şoňa degde bolanok. Dyzyň goýup çekip etme. Akguş Şahalwan Türkmenistandan. Döwlet, Döwlet. Senem kakguşmy? Gyzyl güýçden. Ikisem kakguş eken. Şonda sen diýdi. Türkmenistanda atçy masyn ekeni. Berekella, kim aňryk kim? Gyzyl güýçden Muhammet. Al ýykylanyn on manat bilen bir gezek sen tutduň, neme ortada, berekella. Gelejekde ýaş pälwanlar şular gelejekde abraý berjek pälwanlar şular. Kakguş pälwan aldy gyzyl güýçden. Arkalar geliň. Atajan Tekeşiň aty ýykdy Nurgeldi pälwan ogly. Göz aýdyň Nurgeldi. Awa çymasyn ogly hany. Gaýrat et. Aralaşsana aralaş. Geç aňrak geç. Bular kaka pälwan ogly. Bäş kim aýdýar? Döwkerenden bäşiň. Bir Akmyradyň ogly, aňyrky. Akmyradyň ogly ýeňişden. Hawa. Leningradan o da. Aňyrky pälwan ýykdy hawa. Ýylaldaky pälwan ýykdy. Döwkerden ýykdy, Döwkerdenli. Bayram alyp gitme, barasana şöyle. Ýykdyň? Berekella. Mihman pälwan ýykdy. Mihman pälwan ýykdy. Aslan pälwan ýykdy Leningraddan. Gadymky boýlukmy? Berekella. Allaş pälwan tagtadan Allaş pälwan ýykdy. Kör, Köneürgençden. Allah! Berekella mihman pälwan ýykdy. Hop. Ruhubelentden Musa pälwan 50 manat goýýar. Gahryman bilen Allamyrat. Gahryman bilen Allamyrat pälwana. Ata oglunyň ogly gel. Zakar, Zakar. Kimiň finaly bar? Gel ýadymyzdan görüşelim Allamyrat finalda. Allamyrat finalda hem nemede görüşjekmi sen Allamyrat? Allamyrat finalda eken aha o. Kuruldu ne? Bolýa final gutaransoň görüşmeli ýaşuly şu dakada 50 manady Gahryman bilen Ýok. Hawa. Berekella. Geldi geldi pälwanmy kommunadan geldi geçildi diýesi muňa. Bileme, nirden sen diýip. Bir tarapdan. Alamadyň ýeňeni. O bola bola. Ahally kerwen. Ahally kerwen pälwan gel elli manada. Gahryman bilen. Gel gel gel. Gel bäri gel gahryman. Hop berekella. Gel gahryman bäri gel indi. Gel Kuwat Kuwat. Bäri gel indi. Şu tak gel. Ýaşulularyň ýanyna. Musa inim toýuny aýsyn. Toýuň köp boldy bada. O toýuň köp boldy. Eh? Men men özümden. Musa pälwan goýuyor Ruhubelentden. Gel gel gel. Indi aç. Ne? Birinji şoglan galdymy? Ben ýene kruga diýdim, bu zal näme ulyň finaly. Sotu. Aýdyň görüşdi şundan soň. Ulyň kimi getirip goýar finala. Ha ýa şundan soň ulyň kimi soňra. Ha şuny finala getirip goýaýly şony. Finala getirip onuň üstü görüşün soňragyny goýsak gyzykly bolar. Git alarman. Aý olar bärräk getirsene. Gel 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 gel. Kuman gel bärak gel neme gahryman bärak gel aşyryňdan gel. Hadi bir gel. Gel owo. Gel ara gel bärak gel. Elman baýram aşyryň. Habar bırak. Ulan görüşenler altın şarban aldy. Ulan görüşenler finale getirip goýaly. Taýar boluň. Ola gel şak gelin gelin. Bulara da konsert berin. Gelin pälwanlar gel bäri. Çekme. İkinci ikine. Bulardan soň Azim bilen Goçmyrat taýar bol, ulularyň finala gelip galanda. Allah'ın üstüne. Boldy boldy hä sora ýadymdan çykdy. Hany hany gaçyň gaçyň. Her aýdymy her ýerde duraýlyň. Gel gel şu bäri şu tarap gelip oturyň pälwan. Bijekini çek, bijäni çek goýa, biriň ogly galýaň, bijäni çek. Gahryman inim, bykyllama. Gaýrat et. Bykyllama. Hany bärdäkini ýatdan çykarma. Haçana demek şöyle şunu aýryla görmeli olaram. Bular görmeli. Gaçma da howadny. Dikelik görüş. Dikel dikel. Dikel dikel. Hawa. Kas kas kas. Ikinem Türkmenistanda belli pälwanlar, ýaş pälwanlar özleri. Gahryman sport turizmiň pälwany. Talyp. Kelle bermez hem göreşek dämi hany? Hany, Gahryman ikel. Gahryman, Kuwat ikel, ikel. Ikel, ikel, daway. Geçiş Oo. Kim gitdi? Boldy, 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 duýduryş berdi. O, şu çukuryň girdi. O ikinji kim görüşdirmesin o? Finaly berip koy. Finaly görüşdirip koyurmasın ya. Hany böl bäri. Üçün kruw, üçün kruw gel. Atlap aýtdy, atlap. Dur. Akym Allanur, Allamyrat üçüňiz gençler taýýar bolup dur. Kömek kömek. Şuny ýykan finala galýar. Nury bilen, Tagtaly Nury bilen finala galýar. Utula galýar şuny ýykanlar. Bärde ulyňkyny esasy ula ula serediň ula. Eger kontrolçylyk güýçli bolsun o. Kas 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 ýaz. 3 minutdyr, 3 minutdan soň ýykyşmasaň ikel. Hany. Dur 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 dur. Boldy görüşeňiz aga ikiňizem. Size o Aly edip adamlar baýrak goýupdy görüşüň ahry. Bolmasa gursak gursaga diriýes ýaňky ýaly. Birini gaçyranam ýykyldy azap edýäs ýykyşmasam. Köýnegini çek. Şoň köýnegini çekip beriň aşak ikiniňkinem. Päsgel berýär bolmasa. Hany gursak gursaga diýlen. Kowat, kowat. Boldy gördüňiz şuny ikisiňem görüşmän duranda. Bir göni görüş, göni görüş diýýän muňa. Göni görüş. Birini ýalanam, birini ýalanam ýykyldy halal edilendir. 50 manat bayrak. 50 manat bayrak. 50 manat, 20 manat bayrak. 50 manat, 20 manat. Han han. Hele hele. 20 manat adam, 20 manat. Kaç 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 kaç. Kaçın aýlanyp gelin. Ortadaky bekowuller päsgel bermäň. Ýaşulular görýän mümkinçilik döredin. Ay gursagy ýene ýazdyňyzmy? Dikelsene haw dikel. Hawa. Dikel bir görüş ha haw. Hawa. Oranky 50 manat. Allah Allah. Oranky 20 manat. Berekella. Bulara da seredin o, bulara başlayanı sürüp koyardın. Ula ula seredin. Ya 20 manat ben 20 manat ben. Ulu çıktı onlara görülesi. Hani görüşüm ol. Çünkü elemanı paylap beraber zamanı 125. Kuvat mıyım han senin benim elim korkuyor ya kuvat. Evet. Boldu ikel hani ikel ikel ikel. Boldu Muratcan hani ikel. İkel. Deyince yanımız su içiyoruz. Şu suda öldük uğraşma. Tam orada göreşýän bolmasyn içiňden. Elin goýberme, elin goýberme. Ulan haýsy? Sen kimle? Üçünji kim? Boldumy? Elin arasy açmadan ýykylýar. Şimdi boldy. Çıkın ayağından. Beghan Rahman. Elleşin oğlanlar elleşin. Elleşip git. Öyle yan kurulur gidiverdi lan. Ama be baba pervan mı? Gel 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 gel. Suda düşenmez sana, ayak yaratmaz gelin. Hadi bol bol gel gel. Gelsene gel gel Murat abi. Recep Halife gel tuttuk koyuyor bunları. Şu yaşlılarını beraber. Baýraklana. Gel. Görüşme herhalde görüyorsun. Ya böyle de tutaydı tutuyor. Hany lalaşy tutuň hany. Ula göreşen pälwanlaryň ýanyna baryp görmäýin siz o köp göreşip beren pälwanlar. Iň güýçli pälwanlar siz. Aňyrkylary kele goýber Rejep halypa akym bilen nemäni. 30 sekundy barmy? Hany okuşukdan bahana tapmaň tutuň ogul. 10 sekundyňyz galdy. Han tut elin bir eliniz tutun ana iki elimi. İki ele o iki. Bir-birine hormat goýmaly, onuň ýaly zat bolanok. Şuňal, hala bana. Tutun, bol, tut. Gaç. Dawa boljak bolsa aýrylýan dawa, öň aýdylyp goýuldy. Bolubersin, dawa etjek bolsaň ikisinem aýyrýas. Göreşiň düzgüninden aýrylansoň bolany bolýar. Göreş mesele tutanak ap. Tutun her aýdyny bir eliňi tut, bir eliňi tut. Ol şeýle de oýkansa ýene geçerler. Maýyn alsa, maýyn alsa ýene de şol bolar. Bir elin tutsa senem tut bir eliňi, Azat bir eliňi tut. Bir eliňi tut hany. Bir eliňi aýla senem bir eliňi tut. Bir eliňi tutsun, ikisem bir eliňi tut. Eliňi goýberme ýöne. Tutandan soň goýberme. Ýok, maýmyn insana soramay goýberlen ha o. Alny boldy, tutduňyzmy? Ýene eliňizi goýberiň we bir eliň Bir eliň tut, ikiňem bir eliň tut. Ha Myrat sen tut gör öňüni, öňürti tut hany Myrat. Göreýin. Tut elini. Haýsy eliňi al, aýlaýyn bak. Çepiňi aýlaýyn ekeniň, aýla. Aýla senem bir eliňi. Deňlemän goýberme. Tutduňmy? Boldumy? Tutduňmy? Gör. Guşagy elleme, elleme guşagyny. pälwan. Alyň tutdy şumat Azat tut hany. Azat tut eliňi. Salam maýyň almasaň goýberlen aga şo. Tut. Eliň tutansoň goýber mindi ikiňem. Goýbermedä Myrat nädýäňaý? Maýyň al sen ha sen al aljaňa sen ýatandan soň ýatşylşandan soň alarsyň na maýyňy. Iki eliň tutandan soň. Egnimiz diňlemän goýberilmeýär şo. Egniň diňlemän goýberilmeýär şo. Guşakda bahana ýok o taýda guşakda ýok özünde bar. Boldy deňiz. Öň göreşsin, göreşmesin tapawudy ýok, şuňa gelip göreşmeli. Bize näme şu pälwanyň göreşini Nefes aga. Onda garaş sen, garaş. Boldumy? Maýyň al, ýat, ýazyş. Çüýşüýdi. Hawa, ha, maýyň al, maýyň al. Boldy bas. Görüş. Alny goýberseň bolmaýar. Gaç ortadan. Gaç gaçmany. Ağa pälwan, pälwan boldy Berekella. Nur bilen finala galdy. Öküze atış pälwanlar. Ýaňky Nur pälwan bilen. Gözüň aýdyň ahally pälwan. Baýragyňa taýýarlatjak. Indi. Okuwçylaryň arasynda 1 million pul bar. Gel okuwçylar, okuwçy bolsunlar. Ýaňky ol 6 million mı atdy? Elden aça. Okuwçy bolmaly, mekdepde okuýan okuwçy bolmaly. 2004-nji ýylda doglan bolmaly. Goýsan. On bir, on iki oldu. Sen okuwçy da. Ýara. Kim? Aýdyň okuwçy, okuwçy. Aýdyň okuwçy. Sen sen okuwçy. Kim tanýar mı şu okuwçy? Sen okuwçy, sen okuwçy. Sen okuwçy da. Git. Okuwçy näme gara biderip özüne halalmyş okuwçy men dikel. Okuwça dikel çagyrt. Özüň sag ol. 2004-nji de Aýry 2004-nji. Senem bolmaly. Senem belli, sen şu tam belli. Okuwçy daýdy olam özüň. Bular okuwçymy şu? He? Oldu han daway daway taplamaýyn. Üçünji mektepde mekan. Ýok, o şu okuwçylar dämi? Döwletiň ogly, Olakan ogly. Kuşkuda gullat geldi. Meni goldan Men okuwçy. Gel gelsene bäri. Gel görüşelim baba. On tane var, 10 tane. Mary? Bilse senin näme edin? Kakaň ogly. Türkmenistan ahymy? Ha, berekella. Kaka pälwanyň ogly eken. Bir okuwçy ýokmy? Gel bir okuwçy. Gel-eý. Ha. Sen bundan men aňry çek. Ýok, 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 olary ýykan 5 manat bilen gidip, şu finaly ýykan alýar. Dehelan oglan ýykdy boldy, ýaňky Mary kafe diýdiňiz mine, men. Gel bir okuwçy. Agşamdan hyýal edip ýatanakmy bir gündan görüş ahym. Bolaý. Oğlum ýeri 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 goýberme käne. Ýykan otursa şu taýda çakgan aýrar ýaly. Ýykan otur şu taýda gitme. Ýykan otur. Geçä ýykanyňa. Ýa goýberme. Ora tanamak men. Ýykanyň gitme gel ýaly. Gaýta gaýta çagyryp ýörüp bulary. Gel şu taýda otur ýykanyň. Ýykanyň gel şu ýere. Galany ýok alar ýeri. Bolýar anar boldy. Geç ýykan. Adyny bellemek goý otur şu taýda. Ber puluny. Oňa goýberýär häzir. Birinji ýykan bilen ikinji ýykan, iki, üçünji, üçünji ýykan bilen dördünji ýykan görüşdiriň. Şoň bilen finala çykarýan olar boldy. Gel. Bolsana tutsana çatyragy. Özüňe ýaş oglany, şawa-şawa balanyň tutakgadan boýluk ýyldan. Bol görüş. Kiçi okuwçylar. Çekme çekme biderek. Görüş çykaryp goýbereli. Bot satlyş satlyşdyr. Tamam bir bir 5 manat bilen baý. Gel bäräk gel görüşsene o ýigitler gelme. Öýni. Bir sagatdan bäri Gel bärik. orta çykýan, yza gaýtýan diýen. Karda bolup gidýän. Boldumy? Boldumy? Assalamu alaykum. Bas diýene. Bol, bol. Bol okuwçylara. Bora, bora, haklı. Nökeş bilen gel. Nökeş gel Şamahydan. Kim goýdy baýragy? Birinji aga 20 manat goýýar sana. Gel. Demar ama, su içelim, çay içelim demar. Gel Nökeş 20 manada. Toýuň gaýsyn Begenji aga. Hop. Gel gel. Boldy boldy görüşdürýäs. Hani iki bir 20 manat baýrak goýýar. Ya priyamo iki iki. Ana orta şu dişli adam geliyor nerede? Berekella. Yarım aldım. Ana ortada lişni neme etmäliler. Gaç sowul. Boldy boldy. Şuna az garaş taýdan şeýle. Orta zakaz bilen 20 manat goýdy beginje. Görüşün. Boldy boldy. Diýen zakaz. Ýok finalda ahyrlar çagyrýar ahyryny. Finalda bolup ol ýadap göreşmez. Men çagyrdym ýok, o da finalda. Finalda bolan üçin men elli geplemeýin. Azat bilen ýaňky nemäni göreşdir diýdi da. Ýene. Parahat pälwany göreşdir. Hany, tanyşdyk goýbereli bulary. Okuwçylaryň soňy dämi şu final? Ha, ýarym ýa, ýene barmy? Hany, tut, tut. Gerden sen elini tut, olsaň alyň gerdeni. Tut elimi hawa. Boldumy? Görüşün. Hani geçelim koyundum bol. Berekella. Rahat ýarymlar jüýjelerden ýarym çykdy. Ýa, Ýazmyrat bilen Parahada Dörtbaý doktor 50 manat goýýar. Ýazmyrat pälwanan, täze durmuş gel. Täze durmuş Ýazmyrat. Parahat bilen 50 manat goýýar Dörtbaý doktor. Dörtbaý doktor toýuňy aýtsyn. Gel, gel Ýazmyrat, çaltrak gelsene. Gel Parahat. Nökeş ikel, hany geldi ikel, bu. Başga etjek zadyňyz ýoksun. Ikele. Gel gel Parahat bäräk gel ani. Parahat. Şu tak gel ýaşuly. 3 minut wagt. 3 minut. Bilýäňiz. Türkmenistanyň sport ussady Parahat Pälwan. Normal jetden bolmasa bir eliň goýsaň, bir eliň goýsaň on bolýar. Berekella geldi geçiripdik. Ýeňişden Perman diýen oglan telefonyny gaçyrypdyr sen seň telefon. Kim tapsa baýragy bar diýip. Itikadyňa çyksan. Ýanna, ýanna. Gaçyrypdyr. Kim tapsa baýragy bar. Kim ýykdy geldi? Ne gözüň aýdyn. Ýa barsyň 250 manat baýragyňyz bar. Bolduňyzmy? Al ýoluňyz bolsun. Guşagyň ber inim. Ber şuňa. Wagtam gidip barýar. Çakdan çykdy. Aýagyny. Wagtdan soň bilen. Finalmy şo? Finalmy? Aý çatlaşyp goýber şony. Hawa. Ýaşlar ýygnanan Parahat bol. Gözüň aýdyň diýme. Parahat. Kim kim var kuruldu? Kim size bäşinji, bäşinji, altynjy klasdan oglanlar barmy? Goçman ýok diýýär. Ýok boldy. Sözü finaldan arada barmy neme? Gerekde bolýar bolýar. Bolýar kiçikler gerekde. Boldy boldy. Aý gowy şolar dörtler. Kiçikler gerek däl, ýaşulular goý diýip dur, kiçiler gerek däl. Ay kim yok o şu görüşüňe. Şulary görse käl final galypdy, hemmesi final galypdy. Bir-bir. Kim yok ha? Boldy şular ýykylşýar. Boldy boldy kiçikler bir elli urjak meni, ha çekme. Gara, gara, gara. Ýok daýy, aňyrsy pälwan boldy, elleşdiň oglum. Bella haw ýykan adam. Indi kim galdy? Kim kim? Ýene gel. Biz aljak diýip dur mundan artyk başga göçmez. Bir milliona gel. Ýaňky. Ine ýaňky ýaşular 1 milliona görüşen pälwanlar şular 1 million finaly. Hemmesi finala geldi indi. Gel bärik. Orta ýaşularyň deňine gel şu Hey, bäri getir bäri, bäri getir. Nazar. Ay Nazar, bäri getir şu. Geç şu. Ona görüşmedim. Garşydaş pälwany aptal etdi görüşmekden. Baýragy berdi. Ýeňişi şuňa berdi diýsene. Ýeňiş şul ýeňiji boldy, toý gutlap goýberdi. Toýuňyz gutly bolsun, bagtly boluň. Berekella sag boluň. Baýramlar 1 million baýrak. Gözüň aýdyň. Gözüň aýdyň. Üçünji krugyň finaly. Üçünji krugyň finaly kim kim galdy? Allanur bilen Akym galdy. Allanur bilen Akym. Ýylaldan ýaňky 1 million alyň. Ýylally Moskwa Daýhan birleşiginden. Ýaýra tutusy. Gel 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 finala galanlar. Üçünki. Üçünji aýlawyň finaly. Üçünji aýlawyň finaly. Üçünji Bir aýlawyň. janly Gel. baýrak bar, bir janly baýrak. Bir janly baýrak Akmyrat pälwan kommunadan. Allanur pälwan. Akdepeden Allanur pälwan. Ýaňky üçün, üçden üçün aýlawyň finaly. Tanyşdyr, tanyşdyr. Tanyşdyrdym ho. Gel gel çat çat çat. Bir janly görüşü şular abi. İkinci aýlawyň taýýar ol, ikinji aýlawyňkylar. Ikinji aýlawyňkylar gel bäri kim galan bolsa. Ikinji aýlawdan kim galdy? Yani bir müsait bir yer. Yani burada görüyor. Bir adım koyuver oturuyor. Bayrak geldi. Bak gaýt, bak gaýt. Gel ana neme? Bakalım ne yaptın ben? İkinki, ikinki gel, ikinki aýlawyň. İkinji aýlawyň nemesi finaly gel. Sen şu tutartın öten Azim bilen- boldy final. Goşmurat gel. Gel, goşjak şunu hemmesini goşjak. Her gaýsyna adyny seredip oturmaý. Gel, Azim gel, bärik gel. Hemmesi finaly görüşüşüm, janla görüşüm pälwanlar galdy. Gel Goşmurat bärik orta gel. Näme näme boldy? Ha, düzgün şo ýöne o. Gel gel gel. Janla görüşün şular. Ýaşulylar 5 manat beran, 5 manat berdim. Bu toý bolsa şon ýaly bolýar da bermeseň bolan akşam. Gelsene saltrak gelip ýa azim. Azim gel ha. Gel goşmura. Gelsene o. Gel şu taýda çat çat tutsana. Gel. Final näselerim. Bular ikinki. İkinci aýlawyndaky final. Goşmurat pälwan bilen Azim pälwan. Bular üçünki Akmyrat pälwan bilen Allamyrat pälwan. Baýraklaryň bir janly baýragy bar şularyň. Sala o bilen kom. Ikinki, üçünki. Şundan soň öküşi. Şundan soň şu ikisem ýykylşandan soň öküz göreşen pälwanlar göreşýär, olaryň finaly galdy. Ýykylany da bir jal dämi? Öküzden ýykylany da bir jal baýragy bar. Ýykylanyňky, ýykylanyňky diýip otyryn. Para. Parahat bilen Kerwen pälwan gel. Bitaraplykdan Ruhubelentden Musa pälwan 50 manat goýýar. Toýuňa alsyn Musa pälwan. Hawa, özleri goýupdy ha. Musa pälwan 50 manat goýýar. Gel Parahat bilen Kuwat pälwan. Gelme Kuwat, haw. Gel, gel. Bolduňyzmy? Al ýoluňyz bolsun. Hawa. Boldy boldy. Aý diňe şu pälwandyr. Şu pälwan çykmasa başga pälwan alnyndandyr. Hany? Şu pälwanlar. Jalny getir. Kuwat pälwan görüşjek däl diýdi baýragyny berýär. Üçünji zalda mı üçünji? Üçünji zaly mı? Görüň, Musa pälwanyň baýragy şo. Toýukda kower gel. Berekella Allanur pälwan. Pälwan Muhammet Toýukda kowerin. Akdyryň. Berekella. Gözüň aýdyň. Haýsy? Kim goýar oňa baýrak? O getirsin na goýuň bolsa. Näçe manat goýuň? Kim bilen kim? Kerwen göreşen aga, ha Murat. Hany? Kerwen göreşjek muny. Gel, gel. Muratjan bilen Kerwene 50 manat baýrak goýuň. Kim goýýar muny? Oglanlar kimligini tanyşdyrmadyňyz, toýuňa aýtsyň, ýigitler kim goýan bolsaňyzam. Gel ana Myratjan. Gel 50 manat baýrak goýuň. Şonda dostumyz şol ýeke şondan ötürdiler şany. Bol şondan hem tertip ýer. Aman ýol ber. Baýrak bolanda görüşmediňmi sen? Görüşmediň. Bolýar. Gel Kuwat gelsene inim nide o? Gel da gel o Muratjan gel. Guşak al da birinden kän al guşak. Görüş görüş. Jalyny beriň jalyny. Gel goşulat. Towuklak goýar goşulat. Sag bol. Gözüň aýdyň. Murat gel. Gel gel ýaşulylaryň ýanyna bolup. Gel. Finaly, ulyň final tayar ol. Ulyňky öküz bolan şol ýaňky. Azat pälwan bilen Geliň sak gel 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 tayar ol gel insan wagt gel. Azat pälwan gel Nur pälwan gel. Dämi? Gel Nur pälwan. Tayar ol. Pravdadan Pravdadan Muratjan pälwan Kuwat pälwan. Kim goýar oňa? Men 50 manat. Şularny kaýsy ýykda 50 manat. He? Baýram uruşun men bu Hayır Ece. Final boluşdy. Asly garaşyň onda. Boldy, boldy. Kim ona baýrak? Kommunadan mekan pälwan? Ýa, Ýaşuly bir ýene bir zal bar eken. O birim birim finala finala gidiyor şeýlemi? O ýene bir zal bar eken. Hawa. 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 O şey diýip. Dünýä pälwanlaryň dykgatyna bir sany baýrak galypdyr. Öküzden ýykylan galan Şolar gelýär. Täzeden bir jaýly goýarys ýaňky ýykylan oglanlar. Dörde galan soňky dörde galan ýykylan oglanlar gel. Gel taýýar bol gel. Maksat gel. Parahat gel. Bizden kim ataýşy? Ýoluň häzir çekme Parahat alýas, Maksat alýas. Allas şu an. Allas gel, Allas, Allas pälwan. Ýylaldan, Ýazmyrat gel. Indi bularyň 50 manat baýragy bar. Boldy ýok. Ýa kazanlar görüşün ýykylanyň gidýär bu. Baýrak Çek işte. Türkmenbaşy tarapdan görüşen näme ýaly janlar? Dördü. Öküzden ýykylanlar. Ýazmyrat gel, gel Ýazmyrat. Boldy Ýazmyrat gel. Ýa tutmasa da görüşdir. Tutmasa da Ýazmyrady görüşdirjek men. Garaş. O ýaşuly Öň görüşüň düzgüni. Dawut bir Dawut bilen çykýar ortadan görüşe. Ine dört oglan gelip düşdi dörtü. Soňky ýykylan dört oglan diýip, ýöne men Ýazmyrady goşdum şoňa-da. Gel. Türkmenbaşy etrapdan men etdim şony. Daway. Geç. Boldy. Boldy, boldy. Gaç galyň. Gaç. Gaçsana, boldy. Her kim bir zat diýse bolan aga boldy. Göwnüne gelen etdiler. Men gaýym duşaňa ýaşularyň aýdany men ýaşularyň aýdany. Ýok. Bolýa-da göreşsin uldan ýykylan başga wagty göreşer. Welaýatyň pälwanlary bulara goýmaly. Ýa, göreşsin aýt. Bolar şo. Akymam kem ýokdy göreşdi. Göreşdirýär ýene-de göreşdi. Bularyň göreşine bir ýykylyp galdy ahyryn bular o. Bir göreşde galdy bular. Welaýatdan sylag gelipdirler göreşsin aha her aýsa bir zat diýseň bolmaýar. Daway seňki bir jala. Aýsyň ýykylanam jala göreşin. Ýykylanam çyk gidýär bolany. Bayraklar, bayraklar. Bayraklar. Ýaşularyň aýanky soňky galan jala göreşi şular. Ýykylan çyk gidýär. Welaýatda iň uly pälwanlar ýaňy dogry aýtdyňyz, şo şolara goýmasak bolmaýar şo baýragy. Hawa görüş. Berekella. Bur ýanyna. Bolýar, bolýar. Boldy, boldy. Berekella. Allah şular neme galdymy? Parahat çekme galdymy? Derrew görüşüň hany. Ulyn çagyr, ulyn çagyr, ulyn çagyr. Uly gel, uly ýaňky öküze görüşjek pälwanlar gel. Baýragymy orta getiriň. Baýragymy orta getiriň, öküzi getiriň, öküzi. Alimler çagyr. Boldumy? Mahmut, Mahmut getir. Gözüň aýdyň Mahmut pälwan. Ula görüşen pälwanlar. Ýerinde dagy toý gutly bolsun. Elmydama şunuň toý dek gelmeli. Berekella gözüň aýdyň. Gedagyň ýere degmedi. Boldy görüşdi. Boldy görüşdi. Final gelip dur. Hany aýrylyň indi ýaşulular. Serediň iň ýaňky. Zalyny taýýarlap duruberiň aý. Final şu. Oka görüşen pälwanlar. Ýene-de bir gezek ýatladýan pälwanlary. Ahal welaýatyndan Azat pälwan. Bäherdenden Görogludan Nur pälwan, Türkmenistanda belli pälwanlar, ikisem Türkmenistanyň çempionlary. Bir görüşük diýip aldy. Baýrak goýma şoň. Şola baýrak goýma. Kommunadan mekan gel. Kommunadan mekan. Inim şu Mekan pälwan diýip aýdylandan soň aýtma, çagyrdym men Mekan pälwan. Gelsene ho. Geç ussat geç. Näme berip berýäň how muňa? Ýaşululardan al bir köýnek bilen 5 manat. Şo galan baýragy alyň. Bet nime? Sebäbi onuň göreş hany artdyrdy hawa. Göreşde de haýyşt etdi, göreşin näme bolmaly. Gutar ýok şoň. Hawa bu adam bolýar. Bolýar. Boldy. Köýnek Gelni bir köýnek baýramyz bar 10 manat bilen. Görüşün. Ne dörtler? Şu baýragy. Şular ýyksa toýuň pälwany bolýar. Haýsy ýyksa ýaşulylar. Ýene bir gezek tanyşdyrýan. Ahaldan Azat pälwan, Göroguldan Nury pälwan. Türkmenistanda iň güýçli pälwanlar şular. Ýykylanlar bir jaýlary bar. Boldugyny getir, ýollary bolsun. Hawa. Otur, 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 otur. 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 Ýoluň bolsun ýetip gelipdir. Ýaşulylar sag boluň gelenlere sylap gelenlere sag boluň. Ýene toýda didarlaşmak nesip etsin. Emin etdiňizmi?